Türkmen halyty gadymy döwürlerden göz başalyp gaýdýan. Umumy adamzat medeniyetiniň genji hadynatyny öwürlen ajaýyp sungatdy. Biziň gün saýyn ösýän ata watanymyzyň buýsanjydyr. Türkmen dinanlarynyň çeper elleriniň, uwuz barmaklarynyň gudraty bilen döredilen hallarymyz halkymyzyň dünýäde ikrar edilen ajaýyp ýadygarlygydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmen halkynyň dünýäň meden hadynatyna goşan gymmatlyklarynyň birem oň öz boluşly haly sungatydyr. Halkymyzyň buýsanjy we milli gymmatlygy bolan türkmen halyçylyk sungaty diňe bir eli işleriniň kämil nusgasy bolmak bilen çäklenmän, eýsem odaly bilen hakyky sungat eseri. Çeperçilik fenediniň ören seýrek öz boluşly nusgasy bolmak bilen ol gaýtalanmajak milli öwüşgüni bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiz köklerini asarlaryň jümmesinden alyp gaýdýan dünýä meşhur milli haly sungatymyzyň awraýyny, adowadasyny, dünýä meşhurlygyny ýene bir gez belende galdyryp, özüniň jany rowaýat adly ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Bu kitapda halyçy gelin gyýlarymyzyň diňe bir el hünärine, ustadlygyna baha berilmän. Olaryň tebii gödellikleriň ählisini näzik duýgularynyň, nagaşlaryň dili bilen hiç haçan öçmejek haly sungatyny çeper beýan edişlerine aýratyn baha berilýär. Öz başyny adamzat taryhynyň iňen gadymy döwürlerinden alyp gaýdýan halçylyk sungatymyzyň döreýişi bilen bagly gymmatly garaýşlar dogurdynda. Hormatly prezidentimiz Janly rowaýat kitabyny taryhçylar türkmen halçylyk sungatynyň ýaşy hakda näçe jedel etseler edibersinler. Bize bir zat mälim. Bu hünär döräp soň ýetip gitmändir. Gaýta berkäpdir we özüçe eýe bolupdyr. Beýik perwerdigaryň jomartlyk bilen eçilen sowgadyny türkmen halky uly alkyş bilen kabul etdi we dana wesiýet hem muqaddes hakykat hökmünde gorap saklady diýip aýratyn belläp geçýär. Owa, hakykatdanam göröňde nazaryny egleýän, ýüregiňe rahatlyk, kalbyňa ýakyn berýän türkmen halylaryna ajaýyp bir gudrat bar. Türkmeniň milli buýsanjy, taryhynyň we sungatynyň midemet mirasy bolan halçylyk sungatynyň öz boluşly taryhy ýoly asyrlaryň çoňlugyna uzap gidýär. Öçmejek sungat. Taryhyň saralan sahypalygyna tersalanda şollarda köşkleri, meçitler, medreseler haşamlamakda türkmen nagaşlaryndan peýdalananlyklaryna göz ýetirmek bolýar. Türkmen haly nagaşlaryny dünýäň en çemet taryhy binagarlyk ýadygarlyklaryna da görmek bolýar. 13-nji asyryň belli syýahatçysy Marco Polo bilýärmi? Bu ýerde iň iňçe we renk babatda hem iň owadan hallar öndürilýär diýip türkmen halysyna ýokary baha beren bolsa, Fransuz syýahatçysy Moder türkmen dinany güle ýakyn, oň reňke duýgurlygyna aklyň haýran. Türkmen gelin gyýlarynyň ählisem suratkeş. Olar dünýäde iň owadan, iň berk hallar dokaýarlar diýip belläp geçýär. Wenger syýahatçysy Van Beri öz ýatlamalarını Orta Aziýanyň iň esasy önümleriniň biri türkmen dinanlarynyň meşhur sungaty hallardyr. Renkleriň haýran galaýmaly arassalygyndan, matasynyň berkliginden başgada bu dinanlaryň şekilleriň simmetriýasyny saklamak başarlyklary iňçeden duýuşlary Ýewropalylaryň gaty köpüsine aňra turdydyr biljek diýip ýazýar. Täzeden döreýiş döwrüniň Italiýan suratkeşleriniň eserlerinde de türkmen hallary ören ajaýyp suratlandyrypdyr. Lippo Memisi'niň 1350-nji ýyllaky Madonna, Nicolada Busnakarsonyň 1380-nji ýyllaky Mariýanyň peşkeşi diýen eserler de muňa mysal bolup biler. Niderland suratkeşi Gans Olbeyniň Ilçiler diýen eserinde Şeýlekem Venesiýaly suratkeşleriň we Renesans döwrüniň beýleki bir näçe suratkeşleriniň eserlerinde
Türkmen nusxawylarynyň hassa ýerki nusxalaryny görmek bolýar. Lorenzo di Credi'nin Pizza Meylixanasy adly suratlarynda da Türkmen nusxawylarynyň nagşlary bar. Ine şu maglumatlaryň özü 11-nji 13-nji asyrlardan başlap Türkmen hallarynyň nusxawysyna tökmünni dünýäde tanalyp başlandygyny tasdiklamaga esas berýär. Änew medeniýetine degişli nagış nusxalarynyň ählisi müňjyllyklaryň dowamyny kämilleşip, çylşyrymlaşyp, türkmenleriň nepis haly önümleriniň nagışlaryna singipdir. Olar göýülleriň, gyra nagışlaryň özelini düzýär we öz başlap ulanýar. Summar we parhay jülgeleriňäki ýadygärliklerinden tapylan gurallar, ýagny göýerçek, gyrasy ýiteldilen keser we ilk ýaly tapynlar Günürte Türkmenistanyň çäklerinde taýýarlanan çitimli hallaryň gadymylygyny suwut edýär. Aýdylanlardan çem tutsaň, onu türkmen halçylyk sungatynyň öz köklerini gadymiyetiň çuňlugyndan, ýagny änew medeniýetinden alyp gaýdýanlygyny göz ýetirmek bolýar. Bir 1947-nji ýylda meşhur alim Rudenko'nun yol başçılığındaky alimler topary Altay dağlarındaky gadymy Skif aramhanasyny öwrenýärler. Geçirilen gady wagtarşy işler netijesinde Padryk tepesinden türkmen el halysynyň iň gadymy nusxasy tapylýar. Tapylan haly biziň eýýamyzdan öňki 5-nji, 3-nji asyrlarda dokulypdyr. Gadymy Padryk halasynyň dokulyş usulynyň hem haşamlanyş täýärleriniň türkmen oğuz dünýä garaýşyna, felsefesine, şejeresine, tire urug ýollaryna gabat gelişi haýran galdyryar. 3 gatarda fikre bölüp 24 göl salmak ýörelgesi şol gadymy döwürlerde ulanlanmaly. Gölleriň sanynyň 24 bolmagy Nesil başymyz Oğuz hanyň 6 oğlundan bolan 24 agtygyna deňelýär. Taryhy çeşmelerde Oğuz hanyň 24 agtygyny hersi 12-den ibarat bolan 2 ganata bölünýän bellidir. Padryk halasynyň ortasyndaky gölleriň dikligine sany 6 ademdir. Gölleriň töweregini tagmalar, canly janarlaryň şekilleri gurşap alýar. Geň alýan ýeri bu nagışlar şu günki dokolýan türkmen hallaryny jikme-jik gaýtalanýar. Bu halynyň türkmen halyslygyny delillendirýän esaslarynyň biri de Goçboýunuz nagşy bilen baglandyr. Alimler bu nagşyň diňe türkmen amaly haşam sungatyna mahsuslygyny tekrarlaýarlar. Yine bir belläp geçmeli zatlaryň biri, olum biziň hallarymyz dünýäň bir näçe sergilerinde de ören ýokary bahalary eýe bolýar. Olardan 1937-nji ýylda Fransiýada, Parijde, 1939-njy ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda, New Yorkda, 1958-nji ýylda Brüsselde, 1964, 65, 66-njy ýyllarda bütün dünýä sergi ýarmarkalaryna altyn medallary we 1-nji derejeli diplomlary munasip boldy. Häzirki wagtda öz bolşly amaly haşam sungaty, halçylygyň gadymy ýörelgeleri, medeniýetimiziň tutuş altyn gaznasy milli sungaty sarpa goýan hormatly prezidentimiz tarapyndan aýyrtyn alada bilen gurşandy. Ýurdumyzyň Serdar, Bereket, Esengul şäherlerinde iň kämil tehnikalar bilen üpçün edilen täze haly fabrikler guruldy. Milli liderimiziň türkmen halkynyň ruhu we maddi medeniýetiniň baý mirasyna bagyşlanan Canly Riwayat adly kitaby hakyky sungatyň bilen tepkitlerine ýetmegiň ýoluny, türkmen halçylygynyň şan şöhratyny hassa ýokary galdyrmakda taryhy ähmiýeti eýedir. Leipzigde, Parijde, Brüsselde geçirilen halkara sergilerinde türkmen hallaryna altyn we gowhur medallaryň berilmegi
bu täsin galdyrýan çeper ustatlygyň ýokary derejä eý bolanlygyny tasdiqlaýar. Geri gelen aýtsak, türkmen halçylar tarapyndan dokulan altyn asr adly haly dünýäde iň uly haly hökmünde Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girdildi.